Aşgabat şäherinde içki migrantlara garşy ýakynda geçirilen reýtlerde tutsak edilip, Daşoğuz welaýatyna deportasiýa edilen raýatlar yerli polisiýa işgärleri tarapyndan soraga çekilýärler. Polisiýa işgärleri bu çäräniň sebäbini ýokurdan berilen buyruk bilen düşündirip, olara Aşgabada dälde daşary ýurda gidip işlemegi maslahat berýärler. Bu ýagdaýlar barada soraga çekilen Daşoğuzlaryň ençemesi 14 fevralda Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Aşgabatda haýsy kafede işleýärdiň? Ýaşaýan kwartiraňa aýda näçe manat töleýärdiň? Osmoçy sowda işleri bilen meşgulanýardyňmy? Ýaşaýan kwartiraňda näçe adam bardy? Ol ýerde erkek adamlar ýaşaýardymy? İşden soňra şäheriň nirelerine gidelinje diýärdiň? Welaýata deportasiýa edilmeginden öň polisiýa tarapyndan tutsak edildiňmi? Dip Daşoğuzly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Aşgabatyň hammamlarynyň birinde işlän we birnäçe gün ozal welaýata deportasiýa edilen Könürgün şäheriniň ýaşaýjysy Sewitde dolanan badyna ertesi güni yerli polisiýa çağırlandygyny belledi. Aşgabada gitmegiň sebäpleri, ol ýerdäki gündelik durmuşum we haýsy adamlar bilen gatnaşyk saklandygym barada hem soraglar berildi. Polisiýa işgäri berýän jogaplaryň ählisini telefonundaky diktafona ýazga geçirdi diýip ol aýtdy. Şuňa meňdeş ýagdaýlar bilen ýakynda paýtagtda içerki migrantlara garşy geçirilen reýtlerde tutsak edilip, öz ýaşaýan sebitine deportasiýa edilen başga-da ençeme Daşoğuzly ýüzbeýiz boldy. Daşoğuz şäherinde Otludan düşen badyma birnäçe saatyň dowamında polisiýa çağırıldym. Olar maňa dürli soraglaryň ençemesini berdiler. Şeýle-de Aşgabatda başa düşüp ýörsiňizmi diýip hem sorady diýip birnäçe ýyl bäri paýtagtda hususiýetçileriň kärhanalarynda işlän iki çağanyň ejesi Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Daşoğuzly ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, polisiýa işgärleri bu çäreleriň sebäbini aça-çan düşündirmezden diňe ýokurdan bize şeýle buyruk geldi diýip jogap beripdirler. Aşgabada gidip ýörmäň, näme gerek görýäňiz? Iň gowsy daşary ýurda gidip işleseňiz bolmaýarmy diýip Daşoğuzlylar polisiýa işgärleriniň aýdan sözlerini hem titirlediler. Azatlyň yerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki çeşmesiniň maglumatyna görä, paýtagtda zähmet çeken içerki migrantlaryň aglawa bölegini Daşoğuzlar düzýär. Demirgazyk welaýatynyň ýaşaýjylary paýtagtda resmi registrasiýa durup bilmese-de iş şertleri agyr bolsa-da işlemäge razy bolýarlar. Ýokurdakylar welaýata deportasiýa edilen raýatlaryň gözegçilik astynda saklanmalydygyny aýtdylar ýöne sebäbini düşündirmediler diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda Aşgabatdan deportasiýa edilen Daşoğuzlar bu çäreleriň özlerini howsala salýandygyny hem aýdýarlar. Azatlyğa anonimlik şertinde maglumat beren Daşoğuzly aklawçy türkmen häkimetleriniň şol sanda kanun goraýjylaryň alyp barýan bu işleriniň Türkmenistanyň kanunçylygyna gabat gelmeýändigini aýdýar. Türkmenistanyň hiç bir kanununda beýleki welaýatlaryň ýaşaýjylarynyň Aşgabada işlemäge we ýaşamagy haky ýok diýilip görkezülen ýeri ýok. Dip aklawçy bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden şol sanda welaýat polisiýa müdürliginden tesbir alyp bilmedi. Soňky 10 ýyllyň dowamında Aşgabatyň häkimetleri welaýatlardan paýtagta gelip zähmet çeken içerki migrantlara garşy görüşini wagtal güýçlendirýärler. Bu görüş soňky gedek şu ýylyň ýanwar aýynyň 1-nji 10 günlüginde batlanyp başlady. Şonda paýtagtdaky habarçylarymyz Aşgabada barýan ýa-da öňden bäri işläp ýören welaýat ýaşaýjylarynyň polisiýa tarapyndan saklanýandygyny we ýazgyda duran sebitlerine uğradylýandygyny habar berdiler. Paýtagtyň häkimetleri 3 günden artyk Aşgabatda galýan welaýat ýaşaýjylaryndan wagtlaýyn ýazgyda durmagy talap edýär. Ýöne habarçylarymyz paýtagtda wagtlaýyn ýazgyda durmak meselesiniň ören çylşyrymlydygy sebäpli köp raýatyň muna amal etmek mümkinçiliginiň ören çäklidigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri bu çäreler we munyň sebäpleri barada aça-çan düşündürüş bermeýärler. Resmi media hem bu barada dymýar. Mari vilayetinde bir ayda 3-nji özek döwlet ýol başçysynyň saparyna taýýarlyk görülýär. Mari şäherinde ýol öten we Sakarçaga etraplarynda güýçli depkinde arasatçylyk üpçün edildi we yerli ilat bilen düşündürüş işleri geçirildi. Azatlyk radiosynyň mardaky çeşmeleri bu düýpli taýýarlygyň prezidentiň ýa-da onuň kakatynyň regiona garaşylýan sapary bilen bagladygyny aýdýarlar.
Mary şäherinde görülen taýýarlyklaryň çäginde uly köçeler awatlandy we ýuldy. Ýollaryň gyralaryndaky binalar hem baglar timarlandy, ýaplar otlardan araslandy. Bul arassaçylyk işlerinin geçirilmeginiň düýp sebäbi ýol başçylaryň gelmegi bilen bagly. Öňkü prezident ýa-da häzirkisi geljekmi belli däl. Olaryň ikisinden biriniň gelmegine garaşylýar. Dip marda taýýarlyk işlerine gatnaşan edaralaryň birindäki çeşme 16 fevralda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeş bolan Marly çeşmeleriň söýlerine görä, ýokary derejeli ýol başçysynyň Mary welaýatyna etjek saparynyň çäginde ýol ötende täze desxana açmagyna we Sakarçaga etrafynda ýerleşýän el içinde Şeyh Mansur gonomçylygy diýilip tanalýan Muhammed Mansur Şeyh gonomçylygyna ziyaret etmegine garaşylýar. Bu çäre Arap ýurdunyň wekilleriniň hem gatnaşmagyna we sadaka berilmegine garaşylýar diýip aýtdy. Şu sebäpden häzir esasy Sakarçaga etrafyndaky Şeyh Mansur gonomçylygyna berilýär. Gelenine görä ýol öten etrafynda hem deshalary açmakçy bolýar diýip çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Yerli çeşmeleriň söýlerine görä sadaka üçin yerli telekeçilerden goşunt goşmak talap edilýär. Telekeçiler sadaka üçin mal, birgiden ummatsız azyk konditer önümlerini, şerbet suwlaryny daşaýarlar. Kolonna bolup barýan maşinlarda zat daşalýanlygyny görýäris diýip etrap ýaşaýjy saýdýar. Azatlyň çeşmeleri ýokary derejeli mehmanlaryň geljek wagtynyň yerli häkimetleriň anyk aýtmaýanlygyny bellärler. Prezidentiň duşenbe günüde, sisenbe günüde gelmegi mümkin diýip häkimliň işgärleri aýdarlar. Öňünden taýyny görýäris. Ähli İlyasularyny eýýäm senbe gününden bäri sol ýerde saklap, iýdirip içirip otyryz. Diýip çeşme aýtdy. Mardak habarçymyda ma'lum bolşuna görä Agdalyň bu gonomçylyga ýakyn ýerleşýän owalaryň şol sanda çaskyn owasynyň ýaşaýjylaryna çöle barmak gadagan edilipdir. Şu sebäpden yerli ilatyň çöle barıp biljek uloglary elinden alınýar. Kimde motor bar bolsa wagtlaýyn polisiýa tapşyrmaly edildi. Olary ýygnap prezident gelip gidenden soň ýygyna gaýdyp beriljektigi aýdyldy diýip habarçymyz bellär. Geçen dinç günlerinde polisiýanyň işgärleri Sakarçaga etrafynda dokumenti bolan we bolmadyk raýatlaryň çölle gezmäge ukyply ulaglaryny we motorlaryny saklap, jerime duralgalaryna sarlylar. Jerime duralgalarynyň dolup yer ýetmezçilik etmegi sebäpli inni Sakarçaga etrafynyň çaşkyn owasynyň golaýyndaky pagta wagdalaryň içine salyp başladylar. Diýip yerli çeşme gurrun berdi. Ýaşaýjylarda motorlaryň bolup bolmazlygyny anyklamak we transport erişdelerini ýygnamak işine owa başlyklary, arçynlary hemde mogollimlary çekildi diýip habarçymyz aýdýar. Bu ýagdaý bilen baglylykda yerli häkimetler tarapyndan mekteplerde ilat bilen ýygnaklar hem geçirilipdir. Adamlar gaýrat edip dogry düşünüň. Şeyh Mansur gonomçylygyna prezident gelýär we Birleşen Arap ýurdundan adamlar gelýär. Ol ýerde sadaka berler. Oňa siz we biz gatnaşamyzok. Emma bizden hopsuzlyk talap edilýär. Häzir kimdir bir motorly çölde çykaýmasyn diýip gorkýarlar. Motorlaryňyzy wagtlaýyn orta mekteplere getirip bermeňizi soraýarys. Soň olary izni alyp öňkü ýaly ulany beriň. Şuňlar çöle tarap mal bakmagy ýa-da ekin meýdanlaryňyza we başga maksatlary bilen awto ulagda, traktorda ýa-da motorda hatda ýörep hem girmäň diýip düşündürüs geçirdiler. Diýip Marly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Mary welaýatynyň häkimetleri mundan öň ýol başçylaryň saparyna taýýarlyk diýip giň gerimli arasaçylyk işlerini ýanwar aýynyň 2-nji ýarymynda, şeýle-de fevralyň 1-nji hepdesinde geçiripdi. Esasy üns howa menzilinden gaýdan ýoluň uğruna berilip, köçeleri ýuwup arasalamak we guran agaçlary ýaşyl reňke boýamak ýaly işler gyssagly geçirilipdi. Türkmenistanyň habar beriş serýelerinde Mary welaýatyna gaýta da bolsa bir ýol başçynyň sapar edenligi ýa-da indi etmek planlary barada maglumat bolmady. Abasanyň prezidenti Donald Trump, Kreml lideri Vladimir Putin bilen ören wasym duşup biljekdigini aýtmak bilen Ukrainanyň Vladimir Zelenskisiň Rus uruşuny soňlamak üçin geçiriljek islenlik paragatçylyk gepleşigine gatnaşjakdygyny ýetdi. Trump 16 fevralda jurnalistler üçin eden aýratyn çykyşynda diplomatik işçiliklerin geriminiň ýakyn günlerden Paryja we Florida ştatynyň Daytona şäherindäki Naskar awtodromuna çenli ulama bilen başga anyk jekmejeklikleri aýtmady. Wagty keskitlenmedi. Ýöne bir gaty gysga wagtda bolup biler diýip Trump jurnalistlere howa güýçleriniň
birinci uçorunyň bortuny Putin bilen mümkin Saudy Arabistanyny bolar öýdülen duşuk barada soralanyny aýtdy. Meniň pikirimçe ol uruşy bes etmek isleýär we olar ony çaltyrak soňlamak isleýärler. Olaryň ikisi hem diýip ol aýtdy. Zelenski hem muny soňlamak isleýär diýip Trump sözünün üstünü getirdi. Medwat habarlaryna görä Abasa bilen Russiýanyň Ukraina babatdaky gepleşikleri 18 fevralda Saudy Arabistanyna geçiriler. Bloomberg neşri ada edilmedik resmiýlere sargylanyp 16 fevralda Trump'ın atyşynyň bes edilmegini şu ýyl 20 aprele düşýän Paska bayramçylygyna gabat üpçün etmek isleýändigini habar berdi. Bu habar Abasanyň esasy ýolbaşçylarynyň goloýdy döwlet sekretary Marco Rubio'nun ýolbaşçylygyna Saudy Arabistanyny Russiýa bilen gepleşik geçirmäge taýýarlyk görýän wagtyna gabat geldi. Bu gepleşiklere ýakyn günler boýunça gepleşikçi Steve Witkoff we Milli Howpsuzlyk boýunça geňeşçi Mike Waltz hem gatnaşar diýip aktam aýtdy. Biz hakykatdan hem gowy ilerleme gazanýar diýen umytda diýip Witkoff Fox News bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Trump jurnalistlere öz toporunyň Rus resmiýleri bilen uzak we kyn gepleşik geçirenligini, Witkoff'un Putin bilen ýakynyny 3 sagatlap gürleşenligini aýtdy. 15 fevralda München Howpsuzlyk konferensiýasyndan soň Israile gelen Rubio CBS neşri bilen söhbetdeşlikde gelýän bir näçe günne Putiniň Ukrainada parahatçylyk kazanylmagyna çynlyky garaýanlygy ýa-da därligi kesgitlener diýdi. Trump'ın Ukraina we Russiýa boýunça ýörüýte wekili Kit Kellogg Abasanyň araçylyk etmegine Russiýanyň Ukraina garşy urşuny soňlamak barada gepleşiklerini Ýewropanyň gepleşik stolunyň başynda bolmajakdygy barada aýdan sözleri bir topar alada sebäp boldy. Bu sözler Ýewropa Birleşigine we Kiýewde özleriniň mümkin bolan alagalyşyk barada kararlardan garada galdyrylmak gorkusyny ýokarlanyrdy. Emma muňa garamazdan Kellogg gepleşik stolunyň başynda bolmasa-da Ýewropanyň karara gelmek prosesinden garada galmajakdygyny we Ukrainanyň gepleşiklerde orun aljakdygyny aýtdy. Ýöne Kiýew özüniň Saudy Arabistanyna geçjek gepleşiklere çağırylmagyny aýtdy. Zelenski 16 fevralda ýakyn günlere bardy. Ýöne Kiýew onuň Birleşen Arab Emirliklerine, Saudy Arabistanyna we Türkiýe saparynyň ykdysady gatnaşyklary ýokarlandyrmagy gönükdirilendigini, Amerikan ýa-da Rus resmiýleri bilen duşmak meýilnamasynyň ýokdugyny aýtdy. Zelenskiň uly geňeşçisi Mikhail Podolyak Saudy Arabistanyna geçirilýän gepleşiklerde Ukraina wekilçilik etjek gepleşikçiler ýok diýdi. Şuň kunny bu ýerde gepleşik stoluny ara alyp maslahatlaşar ýaly hiç zat ýok. Russiýa gepleşiklere taýinlip ol Ukrain telewizionyna aýtdy. Zelenski biradyn strategiýa işläp düzmek üçin ýaranlar. Şol sanyny Ýewropa liderleri bilen duşmadan hiç bir gepleşige gatnaşmajakdygyny aýtdy. Men Abasa bilen Russiýanyň arasynda Ukraina babatyna kabul edilen islenlik karary hiç açan kabul etmerin. Hiç wagt diýip Zelenski München Howpsuzlyk konferensiýasynyň çägine NBC'niň Kristen Welker bilen geçirilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şu aralykda 4600 kilometr çemes uzaklykda Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron 17 fevralda Ýewropa liderlerini Ukraina urşu boýunça adatdan naşary sammite toplaýar.